Hormatly vatandaşlar. Şu 20. may 2020 ýyl. Men size Türkmenistandan gelen habarlar bilen tanıştıracak bolýar. Mar vilayetinden gowşan habarlara göre Garum kanalynyň suwy ýok. Vilayetdäki alınıp barýan ekrançylygy, suw ýetmezçiligi zerarly, ören ul problemalar bar. Suw ýok, ekinler gurap ýatyr. Açlyk, produkty gaty gymmatlady. Çekiden bagasy uçup gitdi diýip ýazýarlar. Bahalanyň ýanyna barar ýaly, ýurdy jyn tiýen ýaly boldy. Vilayetin ýaşaýjylary gaty kösenýärler. Ýyllar gaty gurup geldi. Köçeler tozap ýatyr, ýağış ýagan ok. Tozaň iýip gelýär adamlary. Çölläki mallary ot tapylman soň hemmesi oba getirilip gyrlyp gidip ýatyr. Hiç de adam gowulaşan ok, hiç de adam düzelen ok. Öňümizde diňe aşyk boljagyny gözümiz ýetip başlady. Hökümetden hiç şeýli peýda ýok. Mar vilayetinde ýaşaýan halkyň Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasaty sebäpli Ahal vilayetiň halkyna uly ýygranç döredi diýerler. Sebäbi Ahal vilayetinden gelýän ýolbaşçylar diňe parahollyk edip ýerli halka hormat goýman, diňe ýerli halky talap ýatyrlar. Marlar bizini Gurbanuldan ýadadyk diýerler. Inni biz garaşjak gel. Biz bölünjek diýerler. Biz ahaldan bölünüp aýryljak diýerler. Gerek bolsa ýollar açylsa raýatlykdan hem çykjak diýerler. Bizim paxtamyzam, buğdoýumyzam, gazymyzam inni biz özümüz satjak diýerler. Biz bölünüp lewap bilen birleşjek diýerler. Täze aýratyn Türkmen ýurt ýa-da Türkmen sahra ýa-da başga bir täze at goýup lewap bilen birleşip täze döwlet gurjak diýerler. Biz 4-5 ýyldan bäri problemlarymyzy aýdyp gelýär. Problemalar çözülmän tersine diňe köpelip gidip otyr diýerler. Inni doýduk, inni biz aýryljak diýerler. Aşgabatlylardan hem halis ýadadyk diýerler. Aşgabatdan gelen buyruklary bizini aljak gel diýerler we ýerine ýetirjek gel diýerler. Bar Aşgabatdan gelýän buyruklar bizim vilayetdäki ýaşaýan halkymyza garşy diýerler. Biz Aşgabatdan aýrylsak, Mar vilayetiniň ilaty millioner bolarlar diýerler. Biz paxtamyzy, buğdoýumyzy, toprağımızdan çykýan tebii gazymyzy, suwumuzy, elektrik togumuzy Aşgabata berip otyrys. Şonuň üçin Aşgabat gülläp ösýär. Biz bolsa vilayet bolup hemmemiz gidaýçylykda ýaşap ýörüs. Hal ýadymyz gün-günden peselýär diýerler. Bizi inni Aşgabata da girmäni gadagan etdiler diýerler. Bizim toprağımyzyň baýlygy, bizim zähmetimiziň önümleri vilayetden Aşgabata gidip otýar. Biz gün-günden bolsa garypçylyga batyp otyrys. Biz halis ýadadyk diýerler. Bar Aşgabatdan getirin adamlaryňyzy aýryňda iýiznak gidin diýerler. Bolmasa biz aýryljak da Lewap vilayeti bilen bir täze döwlet gurjak diýerler. Lewabyň hem gazy bar, Maryň hem gazy bar. Lewabyň hem suw bar. Okojulyk önümleri köp. Maryň hem şoraýaly. Lewabyň hem paxtasy we buğdoýy köp öndürilýär. Marda şoraýaly. Biz çat wagtda millioner bolar. Iki vilayet bolup diýerler. Biz öz baýlygymyzy özümde siňdirsek, hökman suratda millioner bolar diýerler. Biz aýrylsak, başga da vilayetler avtomatik ýagdaýda aýrylarlar diýerler. Türkmenistan dargar diýerler. Biz Türkmenistanyň dargamygyny islam zok. Ýöne Gurbanuly gitmese, Türkmenistan döwleti hökman özem dargaýar diýerler. Gurbanuly Berdimuhammedow döwleti dolandyryp bilen ok diýerler. Döwlet ýykyldy. Gurbanuly gitmese biz aýryljak diýerler. Inni bolsa Kaka etrawyň halkyndan gelen arş şikayetlary size aýdyp bereň. Suw ýok. Ekrançylyk ýatdy. Hemme zat gurap ýatyr. Aşgabatdan gelip bizim etrafymyzda ekin ekmesinler diýerler. Biz şoňa garşy diýerler. Biz islam zok. Aşgabatlaryň Kaka etrawyna gelýänine halis ýadadyk. Göktepe we Bawaryň adamlaryndan bizar bolduk diýerler. Bize gelip hojoýunçylyk etmesinler diýerler. Bizimni daşyndan gelýän adamlary islam zok diýerler. Bizimni Aşgabatdan buyruk aljak gel diýerler. Ýerine de ýetirjek gel diýerler. Inni bolsa Balkandan gelen arş şikayetlary size aýdyp bereň. Etrik derýasyny hökümet Eýrana satypdyr diýerler. Gurbanuly şunu bize iýizini alyp bersinne, bizim suwumuzy iýizine bersin diýerler. Biz suwsuz gaty kösenýär diýerler. Biz watany we öz derýalarymyzy satdyrmaz. Suwun ýoklugy, suwun gytçylygy, suwun ýetmezçiligi Balkan halkyna gaty helak edýär diýerler. Balkanyň halky Berdimuhammedow
Balkana gelmesin diýerler. Biz onu göresimiz gelen ok. Birden geläýse de biz onun işini görürüz diýerler. Biz onun gelenini islämiz ok. Bizimni Aşgabatdan buyruk aljak däl we ýerine de ýetirjek gel diýerler. Hemme vilayatlryň ýagdaýy şol burada. Organlaryň ýolbaşçylaryny Aşgabatdan getirip goýýarlar. Inni vilayatlardaky we etraplardaky ýaşaýan ilat olary islänik düýünden. Hemme vilayatlar Aşgabatdan bize ýolbaşçylyk etmäne adam gelmesin diýerler. Bize gerek däl diýerler. Inni vilayatlar we etraplar öz adamlarymyzy goýjak diýerler. Hormatly watandaşlar, sirdim, Gurbanuly Berdimuhammedow döwleti dogry ýykdy. Inni Türkmenistan bölünmeň öňünde dur. Gurbanuly Berdimuhammedow bizim döwletimizi dolandyryp bilen ok düýünden. Egerde öň Türkmenistanyna diňe syýasy, ykdysady we sosial kriz bar bolmasa, inni tehnologik krize girip başladyk. Ve Türkmenistan yeni bir täze girip başlady. Ol kriziň ady Türkmenistanyň döwlet bütünlüğiniň bozulmagy. Diýmek, Berdimuhammedow bizim soňky galan adamyzy döwletimiziň bütünlüğini ýok edýär. Onu diýmek, Berdimuhammedow bizim soňky galan adamyzy Türkmenistanyň döwlet bütünlüğini ýok edýär. Vilayatdaky we etrapdaky ýaşaýan türkmen halkynyň islegi Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýolbaşçylyk edýän döwletinden, ýagny Türkmenistan döwletinden çykmagy. Ol diýmek, Türkmenistanyň içindäki hemme vilayatlaryň halky Berdimuhammedowy Türkmenistanyň ýolbaşçysy bolýanyny islänik diýdi. Türkmenistanyň halky Gurbanuly Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasatyna düýünden garşy we onu öz prezidenti diýip hasap eden ok. Ve döwletimiziň ýolbaşçy bolmagyny islänik diýdi. Ol diýmek bolsa, Türkmenistan halky Gurbanuly Berdimuhammedowyň alyp barýan ukypsyz siýasatyny golanoklar. Ondan bizar bolurlar ve başga çykalga tapman soň vilayatlar aýryljak bolýarlar. Ol diýmek, egerde Gurbanuly Berdimuhammedow gatyçalt ýagdaýda aýrylmasa, Türkmenistan döwleti dargar, vilayatlar aýrylarlar. Ünsverin, hormatly watandaşlar. Egerde Mary we Lewap vilayaty birden aýrylaýsa, onu Daşol vilayatyna halkam Özbekistana geçmegini talap ederler. Balkan vilayatynyň halky Oruslara ýa-da Kırgızstana ýa-da Kazakstana geçecek diýerler. Ýa-da bizim vilayatymyzda nebitken zawodlar bar, biz özbaşlyk bir döwlet boljak diýerler. Bizim beýleki nebit öndürýän halklar ýaly millioner boluruz. Biz Aşgabaty eklejek gel diýerler. Ahal vilayatynyň halkynyň hal we maddi ýagdaýy gatyçalt ýagdaýda peseler. Ve vilayet İran'a geçip gider ýa-da gaty kösünür. Egerde şu ýaly tebir şertleriň üstü bilen döwlet dagamadyk ýagdaýyna onun halkyň diňe bir ýol galýar. Eline ýaragalyp, bölünip başlap we grajdan uruşy turar. Bu zatlaryň öňüni almak üçin biz gysgaly ýagdaýda bir kanun Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowy aýyrmaly. Döwlet dolandyryşyny ele alyp, açyk saýlawlary geçirip, hemme vilayatlar deň ötürüp, döwlet guruluşyna demokratik sistemasyny ulanmaly. Ýagny kanunlara hormat goýulan döwleti gurmaly. Haçanla Türkmenistanyň halky, Türkmenistan döwleti ýykyldy, kanunlar işlänok, kriz we paraxorlyk hemme ýerini basyp aldy. Döwlet dolandyrylanok, bollyny haus başlady diýen ýagdaýynda. Elbetde her vilayat kriz ýeňmek üçin aýryljak bolurdy. Halk bilen açyk saýlawlary geçirip, öz ýolbaşçylaryny saýlap, krizden çykmak bilen bar. O logik tarapdan dogry. Näme üçin? Gelin şoňa seýredelim. Egerde Aşgabatda oturan bir adam Berdimuhammedow hökümetleriň bar wezipelerini eline alyp, krizisiň güýçlenen wagtynda hiç zat etmän otursa, hemme zatlaryň çözgütlerini tersine blokir edip otursa, onu diýmek krizis ýene de köp wagtlap dowam eder. Ve bundan beýle de güýçlener. Onu diýmek, vilayatlaryň halky Berdimuhammedow krizi çözüp bilmeýänligini görüp, agyr ýagdaýdan çykmak üçin we kriz ýeňmek üçin öýleri hereket edip başlarlar. Ol diýmek, vilayat aýrylar, saýlawlar geçiriler, güýçli ýolbaşçylar saýlanar, krizden çykmak, vilayatyň halky krizden çykmak bilen bolar. Elbetde ol çalt ýagdaýda krizden çykar. Şonuň üçin Türkmenistan döwletiniň pytramagy
diňeni Gurbanula bagly. Egerde ýene-de şul adam ýerine ýetirjek hökümetiň we parlamentiň ýolbaşçy wezipetine gorkup hiç kime bermän saklap otursa, Türkmenistan döwleti dargaýar. Gynansak da ol bir fakt. Sebebi kaçanla bir döwlet güýçli krizise düşüp wagty bilen şol krizisi gatçalt ýagdaýda çözmese, onu döwlet dargaýandyr. Egerde dargamasa, onu grajdan uruşy başlaýar. Indi Türkmenistany seyretsek, egerde Türkmenistanyň hökümeti pudoklar galdyryp, şol pudoklar täze ötüş ýoluna goýmasa, velayetlerdaky ýaşaýan halkyň hal ýagdaýyny, maddi ýagdaýyny gatçalt ýagdaýda galdyrmasa, onu Türkmenistan döwleti ýykylar ýa-da içinde hökümeti mecbur ýagdaýda çalışmak üçin grajdan uruşturar. Olam bir fakt. Bu analize düşünmek üçin güýçli analitik uğruna hünermend bolmak gerek ýok. Indi bolsa men organ işgärine ýüzenýän. Siz öň Berdimuhammedowy bollanyňyzda wah bizim şundan bizar diýip sypaçylyk edýärdiňiz. Bizim garşy şuňa, bizim hem ýüregimize şul düşdi diýip aýdýardyňyz. Ýöne biz hawas islämzok diýärdiňiz. Siziň pikiriňizçe konstitusiýanyň esasyna halk galyp, miting we protest edip Berdimuhammedowy çalşan ýagdaýynda hawas bolar diýip pikir edýärdiňiz. Biz size köp düşündirýärdik. Halk konstitusiýon haklaryň esasyna galan ýagdaýynda hiç ýyl hawas bolmaz diýip aýdýardyk. Urşan bolmaz diýdik. Tersine biz kanun esasyna Berdimuhammedowy aýrarsa, şol günden başlap Türkmenistanda kanunlar işläp başlar diýärdik. Bizim halkymyz Berdimuhammedowy uruşsuz kanun esasyna parahat ýolla çalşak bolup gördü. Siz şonu ettirmediňiz. Sizin bizim halkymyz meseleni başgaça çözmäni başlady. Inden beýlek halkymyza galyp Berdimuhammedowy aýyrmana päsel berseňiz, hem hawas bolar, hem de döwlet pytrap gider. Egerde döwlet parahat ýolla bölünmese, onunla grajdan urşam turar. Ol zatlar görnükli. Onu bilmek üçin super analitik bolmalylar. Berdimuhammedowyň köpden beri alyp gelýän tiraparatçylyk siýasaty vilayetlerin Türkmenistan döwletine ayrılacak bolýanlygyny subut edýär. Sebebi Aşgabatdan gelen ýolbaşçylar vilayeti öz burnu goýanoklar. Tersine paraxorluk edip vilayetleri dargadyp ýörler. Vilayetin halky bu ýalňyş siýasatdan gaty kösenýär. Indi vilayetdäki ýaşaýan halk bu pikanyň kezapçylykdan doýdy. Gurbanoğluň hiç saat edip bilmejegini halkyň gözü dol ýetdi. Indi vilayetler Aşgabatdan gelen ýolbaşçylary isleýänok. Näme üçin? Birinji, iýerleýän adam öz professional tarapdan saýlanyp iýerilmän, tersine dine öz Berdimuhammedow bolan wepalygy tarapyndan saýlanýar. Köplençem Bawaryk we Göktöpeden adamlar vilayetlere iýerleýär. Näme? Türkmenistanyň iň güýçli ýolbaşçylary dine Bawaryk we Göktöpede ýaşarlarmy? Ýok, ýalan görüň. Tersine iň gowşak we hiç wagt uly ýolbaşçylyk işine işläp görmedikler. Şol adamlary vilayetlere uğradýarlar. Şonuň üçin şular baryp dine paraxorluk edip, yerli halka düýüne hormat goýman, vilayeti östürmän, dine vilayeti talap, tozdurup ýörler. Ine şul kadr krizam bizim döwletiň bitewligini ýykýar. Berdimuhammedow gatçalt ýagdaýda öz wezipetini goýup bitmeli. Bolmasa Türkmenistan dargar. Türkmenistan döwleti bitewligine päsgel berýän kadr krizisinden çykmaly. Onun üçin jenaýatçy Berdimuhammedow gatçalt ýagdaýda tutuk edilmeli. Türkmenistanda açyk we azat saýlawlary geçirmeli. Türkmenistan demokratik siyasi sistematyna geçmeli. Biz gatçalt ýagdaýda vilayetleri östürüp başlamaly. Berdimuhammedow ukypsyz ýolbaşçy. Gurbanoğly Berdimuhammedow bizim döwletimiziň hemme krizislerini çözüp bilmedi. Ol döwlet guruluşynda da uly bir spesialist däl. Türkmenistanyň syýasy krizisi, ykdysadyýat krizisi, sosial ýagny halkymyň hal we maddi ýagdaýynyň krizisini, döwletiň bitewligi krizisini, halkymyzyň dargamak krizisini hiç wagtym çözüp bilmedi. Onu çözmek üçin Berdimuhammedowyň ne de düşünjesi ýetýär, ne de ösen güýçli kadrlar var. Şonuň üçin beýik türkmen halkym diňe biz demokratiýa tarap gitmeli. Egerde biz ýene de uklap, wagt çekip otursak, diňe halkymyz däl-de döwletimiz hem dargadar. Sağ olun.